Ýöz sinana kimler gatnaşyp bilýär? Orta mektep tamamlanan okuwçylar we gutardy sınıfyny okuyan okuwçylar. Bular 6 toparda aýdyp geçeliň. Birinji, daşary ýurtly raýatlar. İkincisi, mawy kartlar, ýagny Türkiýanyň raýaty bolup, soň başga ýurduň raýatlygyna geçenler, emma Türkiýanyň raýatlygyndan peýdalanmak üçin berilen mawy kartlar. Üçüncü, daşary ýurtly raýat bolup, soň Türkiýanyň raýatlygyna geçenler. Dördüncü, Türkiýanyň raýaty bolup, orta mektebiň soňky 3 ýylyny daşary ýurtda mektepde tamamlanlar. Beşinci, Türkiýanyň raýaty bolup, orta bilimni daşary ýurtdaky Türkiýa Deýişli Bilim Ministrlikde, Bilim Ministrligine deýişli mekteplerde okanlar. Altıncı, Kipr döwletiniň raýaty bolup, Kiprda geçirilen synaga gatnaşyp, ondan soň ýöz synagına gatnaşyp bilýärler. Ýagny daşary ýurt raýatlar hökmünde Türkmenistanyň okuwçylary hem bu synaga gatnaşyp bilýärler. Beýleki toparlar näme sebäpden sanadym? Ýöz synagy netijede bir ýarış we beýlekilerden üstün çykmaly. Garşydaşlaryňyz nähili şertlerde taýarlandylar, nähili şertlerde Türkiýa sistemasyny bilýärler. Bunu bilmek üçin gerekli. Bu 6 topardan iň esasy garşydaşyňyz mawy kartlar. Sebäbi bular Türkiýanyň okuw sistemasyny has gowy bilýärler. Şol sebäpden mawy kartly okuwçylar üçin käbir uğurlarda lukmançylyk, diş lukmançylygy, farmasevtika, hukuk ýaly uğurlarda 10% çenli girip bilýärler. Ondan artyk okuwçyny olardan almaýarlar. Meselem, bir üniversitet bir uğurda 20 okuwçy alýan bolsa, mawy kartlar diňe 2 sanagyna girip bilýärler. Galan 18 sana üçin daşary ýurtly raýatlar girip bilýärler.